Iki ýurdun arasyndaky ınjyk gatnaşyklaryň fonunda Täjikistanyň Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirilýär. 14-nji 15-nji oktýabrda Täjikistanyň Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirilýär. Bu barada Täjikistanyň Daşary işler ministrligi beýanat ýaýratdy. Bu wakanyň çägindäki çäreler Täjik paýtagty Duşanbede we Hatlon welaýatynyň Dusti etrawyna geçirmek meýilleşdirilýär. Dusti etrafında 30 000 ogloy türkmen kowçum bolup ýaşaýar. Beýanatda bu çäreleriň iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ösdürmek hemde Täjik halkyny türkmen medeniýeti bilen tanışdyrmak maksady bilen geçirilýändigi mälim edilýär. Täjikistanyň Daşary işler ministrligi ýaýradan beýanatyny bu çärelere gatnaşmak üçin Türkmenistanyň 350 adamdan ibaret wekilçilikli topary uradýanyny ýörüýte belleýär. Bu waka bilen bagly Azatlyk radiosynyň Täjik gullugy bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan Täjikistanly bir resmi çeşme medeniýet günlerine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň uradýan toporunyň adam sanyna ilki başda özleriniň haýran galanlygyny gurrun berdi. Ol adatça ýurtlaryň arasynda geçirilýän şeýle çärelere 80-150 adamlyk toporuň uradylýanyny Azatlygyň Täjik gullugyna gurrun berdi. 5-nji oktýabrda geçiren hökümet mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Täjikistanda geçiriljek medeniýet günlerini degip geçdi. TDH-nyň maglumatlaryna görä ol bu çäreniň döwletara gatnaşyklary hassa ösdürmekde aýratyn ähmiýetiniň bardygyny aýdyp, Türkmen wekiliýetiniň düzümine sunuwatyň ähli görnüşleriniň wekillerini goşmagyň möhümligini belläpdir. Soňky wagtlarda iki ýurdun arasyndaky ynjyk gatnaşyklary barada maglumatlar ýygyderli peýda boldy. Sentýabryň başynda Türkmenistan Täjikistana barýan ençeme ýüklüğüň Türkmen-İran ferhedinden öz şägine girip ondan üstaşyr geçmegine ruhsat bermedi. Täjikistanyň bir ýüklüğ sürüjüsiniň 2-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyna telefon arkaly beren gurrungyny Täjikistana barýan 100 ogloy ýüklüğüň Türkmenistanyň üstünden tranzit geçmegine ruhsat berilmeýändigini habar berdi. 20 sentýabrda Täjikistanyň Özbegistanyň ilçisi Ortiýetiň bir neşrine beren interwýusynda öz ýurduny Türkmenistanyň üstünden Awganystana birleşdirjek demir ýol proýektiniň gurulşynyň näwelli möhletçiligini ýygy çekiljekdigini aýtdy. Muňa jogap edip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 22 sentýabrda seýrek beýanat ýaýratdy we özleriniň Täjikistanyň tot demir ýol proýektini soňa goýmak planlaryna düşünmeýändigini aýtdy. Türkmen tarapynyň beýanatyndan soňra Täjikistanyň transport ministrligindäki ýokary derejeli bir resmi Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyna tot proýekt boýunça işleriň dowam edýändigini habar berdi. Goloýda Azatlyk radiosynyň Täjik gullugy bilen söhbetdeş bolan bir türkmenistanly Täjikistanyň ýokary hujaýlaryna goýan türkmenistanlar üçin türkmen ferhediniň 28 awgustdan bäri ýapyk bolmagyna galýanlygyny, Türkmenistanyň häkimetleriň 1000 çemeti studentiň Täjikistana gitmegine ruhsat bermeýändigini habar berdi. Täjik medeniýetine görä Türkmenistanyň Täjikistanyň medeniýet günleriniň çägindäki resmi duşuşyklar we medeni çäreler 15-nji oktýabrda geçiriler. Täjikistanyň Milli Muzeýine iki ýurdun resmi toporlarynyň duşuşugy we medeniýet konferensiýasy şeýle-de Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan beýik ýüpek ýoluň ýüregi atly kitabynyň prezentasiýasy geçiriler.